Türkmenistanda häkimetler raýatlaryň mobil telefonlaryna VPN üstü bilen ýurdun çägine petiklenen saýtlardan maglumat almak we bermek mümkinçiliklerini çäklendirmek üçin nobatdaky basyş çärelerini güýçlendirdi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy soňky 2-3 gün bäri paýtagtyň bazarlaryna häkimetleriň ykjam telefonlary puluny VPN gurnamak hyzmatyny hödürleýän telefon ustahanalarına we dukanlara reid geçirýändigini habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şu wagt içinde şeýle çäreler Aşgabatyň bir Lomoy Sewda bazaryna, Gülistan hemde Teke bazaryna ýerleşýän telefon ustahanalarına we hyzmat ediş nokatlaryna geçirildi. Başy ýöneköy meçe ulen başlanýar. Dukana varıp ödükçam telefonlaryna VPN gurnatmagy haýyş edýärler diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä soňra kanun goraýjy edaralaryň işgärleri şahadatnamalaryny görkezip VPN gurnaýan adamy saklaýarlar, dukany möhürleýärler. Şu wagt içinde anyklanan adamlaryň ählisine 5 günden 15 gün öçenli administrativ tutsagluk berdiler diýip habarçymyz aýtdy. Ol şeýle tutsagluk üçin adatça bir kanun telekeçilik boýunça aýyplama bildirilýändigini sözüne goşdy. Türkmen häkimetleriniň VPN ustalaryna garşy bat beren täze göreşi ýurtda petiklenen saýtlaryň sanynyň giňeldilen wagtyna gabat gelýär. Häkimetleriň ýurt içinde maglumaty çäklendirmek finanşyklary global koronavirus pandemiýasynyň dünýäde giňlen ýaýramagynyň fonuna hemde ýurtda dowam edýän azyk haritlarynyň gytçylygynyň arasyna täzeden güýçlenýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmen häkimetleriniň VPN gurnaýan adamlara garşy Aşgabatda görýän çäreleri, administrativ tutsaglygy hökm edilýän adamlaryň tutsagluk möhleti barada maglumat berdi. Egerde tutulan adam ustahananyň sewda ýa-da hyzmat ediş nokodunyň eýisi bolsa, ona bu ýagdaý gaýtalansa telekeçilik ruhsatnamasyndan mahrum ediljekdigi duýdurylyp dilhat alınýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä VPN gurnamakda ele salynan adam dukanyň hakyna tutma işgäri bolsa, ol 15 gün tutsag edilýär. Dukanyň eýesinden bu işin gaýtalanmajakdygy barada dilhat alınýar. Egerde VPN-leri ustahananyň ýa-da dukanyň eýesi gurnaýan bolsa, ol 5-10 gün aralygyna tutsaglukda saklanýar we olardan hem dilhat alınýar. Bu iş üçin jinayet işini hem gozgat bilýärler diýip habarçymyz aýtdy. Galybertide häkimetler saklanan adamlardan smartfonu VPN gurnamak isleýän müşterileri barada maglumat bermegi, olaryň telefon belgilerini mälim etmegi talap edip olary hyzmatdaşlyk hödürleýär.